Seredenow-aý. Nähili adam-aý tikkim, näçe aýtdym-ow şul adama men. Kakasy, näme boldy? Men-ä indi bar-a, şu tikgä gidip bir kagyz diýäýmesem keýwany boljak däl. Näme diýjek? Aý, näme diýjegimi-ä bilemok, ol şu ýolda pikirlenerin-dä. Şeýlemi? Hawa. Senem maňa diýiş. Diýşerin. Diýşermiň? Näme diýişmän? Boldy. Beterem diýşerin. Häzir şu gözüni çykarmaýarmy Ýör, diýmän. diýiş şony. Beterem Ýör, diýşerin. diýiş. Salam-älik, goňşular. Salowmaleýkim ýeňňe. Goňşujan, gel, geç. Ýok, geçerin-le welin, ýöne neme-dä. Gel-ä, geç, geç. Ýok, geçerin-le. Näme işlije geldiňmi? Waý, goňşujan, neme-dä, men size şu bir zat diýmäge geldim. Diý, diýeňä diý. Ýok, men diýjek-le ýöne. Onda men gidäýinmi? Näme diýjegimi bilemok. Ýok, gitme, gitme. Aslynda Ependi saňa diýjek diýdi. Hawa, saňa diýjek diýdi. Ynha, ka. Hangy kakasy? Bir jymyt. Neme? Gyw, Ependi! Ependi! Aýu, Ependi! Gelýär kakasy häzir. Gygyrdyňmy? Gygyrtýaň-la sen meni. Gygyrdyňmy? Gygyrdym. Näçe gezek gygyrdyň? Üç gezek gygyrdym. Üç gezek gygyrdyň? Üç gezek. Ine şu ýyl üç gezek gygyraňda gelen bolsam, Hawa. täze ýyl iki gezek gygyraňda gerin. Ondan soňky ýyl bir gezek gygyraňda gerin. Hä. Ondan soňky ýyl ýöne gygyrmankaň üm bile geler duraryn. Aý, kaka. Essalawmaleýkim Ependi aga. Waleýkim essalam saglyk gurgunlykmy Hawa. goňşy gowumy? Salam Amanlyk Ependi aga. bilen aman saglykmy gurgunlykmy çagalar goňşy golam ilen çalan Mal gara hemme saglykmydyr goňşy özüňizem saglykmy hä? Diýýä. Hä diýjek diýjek. Ependi aga gel geç otur. Ýok gelip geçip oturmaýyn men. Ýa geçip dik duraý. Ýok ine şu taý dik duraý. Gelin gel gel Ependi aga gel. Dik durup oturyberen men arasynda. Aýdyber aýt Ependi aga. Aýdaýynmy? Aýt Ependi aga. Aýtsam bara. Hawa Ependi aga. Bir kagyz diýmäge geldim. Diý-dä kakasy. Diýjek. Diý. Diýjek häzir. Diý-dä. Diýjek bolup durun-a şu wagt. Diý-dä onda. Ine diýjek häzir. Hany näme boldy? Tikgi. Hawa Ependi aga. Men saňa ozalam aýtdym. Nämäni Ependi Köp aga? aýtdym, hä? Aý, aýdymmy? Aýdym, aýdym diýýä-dä muňa Aýdym serede. diýýä-dä. Aýdym näme be? Ine, men saňa aýtdym. Diýdim, şu towuklaň. Aý, towuk satlyk däl. Ependi aga, towuk satlyk däl. Ol towuk diýlen zady ýedi halaýynyň biri diýipdirler. Towuk satlyk däl, oňa diýip sorabam oturma. Satmaga diýemok, how inim. Şu meň mellegime, şo çiliňden geçmesin diýip näçe aýtdym. Oba ekinleri torj etdi-ä ol seň towuklaň. Meň towuklarym. Hawa, indi dagyn ol gazyp bara ýer almany çokup ugradylar-a. Meň towuklarym. Eý, seň towuklaň. Anyk bilýäňmi meň towuklarymy? Bilýär, tanaýar siziň towuklaňy, siziň towuklaňyz şolar. Waý, Şulaňky däl, Biziň şulaňky. towuklarymyz-a öz mellegimizde gezip ýördi. Öz mellegimizde diýýär. Öz melleň. Towuklaryndan habaram ýoklugy bulaň. Öz melleklerine ho olar doýansoň geçýär ho biziň mellegimizden. Şol. Beýt, beýtmesene tikgi. Bolar, bolar, bolar Ependi aga. Höp! Nähili bolar? Näme Ependi aga öz öýünden çykman oturýarmy? Aý, Olar towuk towukdyr-da janawar, wiý. Ependi aga o towuk Towuk towukdyr-da janawer diýýä. Neme men diýýän. Sen Ependi aga senem özüňden çykman oturan nädip geldiň şuma? Bize geldiň-ä. Sen hem şu barşy gel. Biziň hem towuklarymyz gezmäne goňşulara baraýýar. Bir ýerde durmaz-a. Keteginde saklaýyň iýmini ketegiň içinde berseň bolanokmaý şoň. Şo-da. Ýok, Ependi aga sen şu ak öýüň içinden şu öýüň içinden çykarman naharlap oturdylar saňa bolarmy Ependi aga şu? Ýok beýtmesene siz bara şo towugyňyzy saklajakmy ketegiňizde mellegiňizde ýa saklajak ýaly. Ýok saklarys Ependi aga. Waý, towuk janawar her ýerde gezmelemese bolmaz-a. Towuk janawar her ýerde gezmelese bolmaz gezmelemese Ependi aga. Eý how eý şo towuklaryňyzy men uzak gün kowalap ýadadym-ow. Aý näme? Hawa. Ýadaýa. Waý. Aý Ependi aga alada etdim men şony. Günde gelemde baramda şo iým bereýin barýan ol has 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 et dur towuklam asyl ýaranokmyka diýdim. Sen kowalaýaň muny Ependi aga. Towuklaň has has eden o men hassyllap duran ho ol. Şo-da. Senmi şo hassyllap? Towuklaň hassyllap dur diýip. Ýadaýar-a. Men ýadadym. Ýadady. Towuklamyzyň keýpi ýok diýdim ol asyl Ependi aga kowalapdyr Aý sen maňa Ependi aga gyýyp ýörsüň. beýtmä borok Ependi aga. Men-ä bir goňşulam bar diýip bir ugratýan bir Öýkelegem-ow, göwünlerine degäýme borok towuklamyň, Ependi aga. Öýkeleýän zatlaryňy göremzok biz. Öýkelär ýaly däl. Öýkeledi? Düýn uzak gün kowaladym. Şulaň mellegine geçirýän, ýene yzyna barýarlar. Şulaň mellegine geçirýän, öýkelänok olar, öýkelänok. Ýa beýtme bor Ependi aga, bir, bir näme-de bolsa, bir göwnüne degmejek bolawor Ependi aga. Hawa, bir Eý, siz şo barsyn. Ketegiňizde saklajakmy, saklajak Aý dälmi? Ependi aga goňşy aralykda bir meň ketegimden çykarman dursam bolmaz Ýok, aga. öz mellegiňde saklajakmy? Aý bir saklabilmen a Ependi aga men olaň göwnüne Aý, bor, degilmen. bor. Men şu Ependi agalara gidäýin diýse gitmäýsene diýibilmen a Ependi aga meni o bu towukda jene bir bir ýedi hazynaň biri o jene görä men gitme diýsem ol hem menden gaty görüp öýkeläp size gidip bize-de yzyna gelmese menem alada edip öýdäkem maňa iňirdese menem oňa iňirdesem indi hä bir bol bolmajak zatlar da Ependi aga şu. He, bor, bor. Onda bar-a, men saňa aýtdym dämi? Näme aýdymmy? Ýok, towugyň geçmesin diýip Haw, aýtdym. aýtdyň Ependi. Aýtdym dämi? Aýtdy, Boldy. aýtdy. Boldy, Eşitdiňizmi? aýtdyk. Eşitdiňizmi? Eşitdiňizmi? Eşitdik. Boldy. Eşitdik. Bor onda, sag boluň goňşy. Sag boluň Sag goňşy. oturyň. Oturmaly keliňizde. Oturdyk. Ýok, oturdyk, sag Ýok, boluň. sag boluň, oturdyk. Oturdyk, oturybildik goňşy. Sag bol. Saman baryň. Saman baryň. Nätdim? Wet! Näme boldy gyz? Ýüregimi ýardy. Aý böwrüme dürtüp dürtüp bärim ýara etdiň how. Ony häli gygyrmaly-la. Aý häli olaň ýanynda gygyryp masgara edip oturmaýyn diýdim. Zordan judaýdym aý beý. Gitdilermi gyz? Aý gitdiler. Oňaraýdyň şuny. Häý, oň. Towuk towukdyr-da. Dogry-da. Hawa. Gaýtam begensin. Şony diýsene. Biziň towumyz näme-de bolsa şolara barýa göwni ýetmem. Hah, şulaň ýatagyna girerin men, mellegine girerin diýip dursa nähili iş? Näme diýjek diýsene. Hawa-la. Arasynda gezmäge gitmeli bolar-a goňşulara. Hawa, özi gezmän otyrmy diýsene. Hawa, günde bize 70 gezek. Ýeňňem bir ýerden çykýa, Ependi bir ýerden öýüne-de gelenok. Şony diýsene. Näme-de bolsa öýlerinde ýok wagty biziň towumyz şolaň öýlerine seret berýär. Hawa. Kakasy, Nähili nähili bolla? Ýok, gowy boldy. Gowy boldumy? Aýtdyk dämi, diýdik, hawamy? Diýdiň. Indi bara, Hä. sen git-de ýaltanma-da bara bir 20 sany ýumurtga alyp gel. Ýumurtga? Hawa. Näme üçin? Bar alyp gel bolsaň aýdaryn men saňa. Şeýle, soň aýtjakmy? Hawa, soň Alyp aýdaryn. geläýin mundan. Hawa, 20 sany ýumurtga alyp gel. 20 sany, eýläk-beýläk hiç hili. Hawa. 21-em däl, 19-am dälmi? 19-am bolmasyn, 21-em bolmasyn. 20 bolsun. 20 bolsun. Alyp gelýän kakasy. Hä, Bolýar. derrewjik alyp gel. Derrew gidip gel. Hä, duruber wakaly tikgi. Şu towuklaň bar-a, şu towuklaň ketegiňden çykarmaz ýaly ederin men seni. Ketegiňden çykarmaz ýaly ederin. Keýwany derrewjik alyp gel! Ha, gel. Kakasy, ynha, diýen ýumurtgalar. Ha, geldiňmi keýwany? Hawa. Ha, berekella, berekella. Me. Me diýme, sakla sen ony. Saklaýyn. Sakla, sakla. Saklaýyn, saklaýyn. Onda başlaýas. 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 Ene. İki. Kakasy. Ha. Ölçeýän, ölçe. Ölçeýän? Ene. Bir. İki. Üç. Gördüğünü ver. Bir, iki, üç, dört. Dört. Üçünü ver. Men saňa 20 ýumurtga getir diýdim-ä. 20 ýumurtga getirdim-dä. 21 eken-ä muny. 21 mi? 21-ä. Getir onda birini äkidäýerin. Ýok, äkitme indi, durubersin. Äkitmäýinmi? Hawa. Ha, indi häzir tikgi gelsin goňşy. Hawa. Boldy. Onsoň yzyny tomaşa edersiň, bolýamy? Şeýlemi? Hawa. Aý tikgi goňşy! Aý tikgi! Ow! Aý gel bir gelip gitsene! Aý işim bar how Ependi aga. Aý gel-de derrew gidiber how! Haý, aý Ependi aga seni göni. Gel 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 gelýä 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 tap. Kuran tut tut. Bolýa. Haw Ependi aga. Hay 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 hay. Gör abi. Ay şu goňşyň bilen bara. Agzy bir bolsaň mydama şun ýaly bolýar da. Goňşyň bilen agzy bir bolmaly hawa. E tüweleme bara. Bulaň towuklaram biziň mellegimizde uzak gün. Janawarlar seret. Hiý bir bir Iýensoňlaram bular boş goýanok. Nemesinem paýyny goýup gitýärler hawa. Hawa aýtdy weleme. Mene. Hany kakasy ala. Aý aljak aljak indi. Indi bara. O geçsinler degmegin towuklaryna bomy? Ýo ýo ýo. Ýo hiç de adyna tutma. Hiç. Gelsin dursunlar. Aý o bir özi görsün diýdim-dä menem bir. Hawa. Pena çagyryp ekeniň bul. Hawa. Aý bir şuny göräý diýdim. Bir towuklaň bara. Aýlanyp bine şu bir Meň mellegimde bar-a bir Hawa. Ýumurtgalap gidipdirler. Aý. Ertip beräý diýdiňmi? Niri? Biz öýe bize. Ýo, ertip beräýen nä diýmedim. Näçe ertip beräýin? Näçe ertip bereýin men ony? Ýo, sen sen towugyň barmy näme? Meň towugym ýok. A meň mellegime geçdi olar. Hawa, meň meň towuklarym seň mellegiňde. Hawa. Ýurtdan galyp gidäýipmi? Ýadyndan çykaryp. Ýok, Tekki. Ýok, ýok, olar galyp gidenok. Ha. Olar şu gün uzak gün günde biziň mellegimizde iýip içýärler. Hawa, gezmäne gelip. Hawa, gezmäge gelip. Hawa. Onuň munça iýemiz soň bara. Hawa. Eýesini boş goýmaly diýip bize ýumurtga goýup gitýärler. Hawa, hawa. Ýok, ýok, ýok. Hawa, eýesini boş goýmaly diýýärler. Hawa. Meň towuklarym. Hawa, seň towuklaň. Uzak gün iýip içýärler. Onda meňki bolar ol. Ýok. Towuklar meňki. Ýok. Mellek kimiňki? Biziňki. Mellek. Seňki. Mellek meňki. Hawa. Ýumurtga-da meň mellegimde. Hawa. Ozaň towuk seňki, ýumurtga-da meňki. Düşündiňmi? O nähili beýle bolýar? Ana, ol şon ýaly şeýle bolýar-da. Hawa-da. Onda bar-a keýwany. Ýetişme seret men Ependi aga. Öýe baraýyn. Şu towuklary ýetişme seret häzir. Näme etjek? Ýetişme seret towuklary. Ýok, hany ol öýkelek diýýärdi, gaty görýär diýýär. Göwnüne degme olaň goňşy, öýkelek diýdiň-ä. Öýkelek gaty görýär diýýär. Ýok, oturdyp baryny ýeke-ýekeden düşündirin men. Hä, sen göwnüne bir degme, düşündir ýöne. Bolýar. Nätdi keýwany? Indi bar-a, şu galan ömrüňe şulaň towuklary Hawa, biziň mellegimize geçmez şeýle. Geçmez. Geçmez. Ýör. Oňurdyk. Ýör gidelim. Baý oňurdyk. Ýör. Ýör. Munça! Näme boldy? Şu towuklaň bar-a, towuklaňy. Hawa. Indi gör, öýde iýibilen iýmini günde bir ýumurtgadan hem berenok. Hawa. Goňşular çöpläp ýetişenok. Mellegini gör, goşa-goşadan ýumurtgalap dur, ýumurtga bolup dur. Alyp gaýtmadyň ondan? Towuklamymy? Ýok, ýumurtgalamy. Bermedi, meň mellegimdäki meň zadym bolýar diýen bolup bermedi ana. Towuklam. Aý, aý ogul. Şu towuklary ketege sal. Haw kaka. Ketege sal towuklary, ketege sal derrew. Ketek towuk, ketek towuk. Aý, ketegi towuga sal diýýän, towuk ketege sal diýýän. Ha, towuk ketek towuk. Hawa şeýtan. Indi çykarma şolary. Ketegine berýin meni. Bolýa, bolýa. Beýden bolup. Şoňa bara bir gulp däl-de, bäş gulp goýaly.